Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 27-nji noýabry hepdeniň anyny uny. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Türkiýanyň prezidenti ortaýyň öňe sürýän çaklamalaryny, ýagny Türkiýanyň Islam döwleti terrorçy topardan nebit önümlerini satyn alýanlygy barada aýdanlaryny ret etdi. Bunu Rusya yetkilileri söylememesi gerekiyor. Ve bizim asla terör örgütleriyle Owganistanyň resmiýetleri Serpol vilayatynyň Kohistan etrawynyň töweşijilerin gödөгçülüginde galýanlygyny aýdýarlar. Mahalleten 5 nafar köşkaşadan Türkmenistan Hatyl bayramyna taýýarlyk görýärkä daýhanlar öz ähmedinden gelýän girdejiler bilen bagly aladalanma bildirýärler. Ýylda bir geze çykda bolam, ýylyň dowamynda. Bir çöl paxta ýop alaýmadan başga girdejiň ýok-da sen. Şun biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçer. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. 27-nji noýabrda Bakunyň etegindäki owanyň ýaşurlary polisiýanyň zorlugy öwrülen reýdiniň ertesi häkimetler bilen gepleşikleri çağırdylar. Ýaşurlar 26-njy noýabrda Nardaran owasynda bolan wakany derňemegi soradylar. Azerbaýjanyň häkimetleri iki polisiýa ofiseriniň we söwüşüji bolmakda guman edilen 4 adamyň Içeri işler ministrligi tarapyndan jinayatçy topara garşy reýd diýip atlandyran çäranyň netijesinde ölenligini habar berdiler. 26-njy noýabrda Bakunyň etegindäki Nardaran etrafında geçirilen reýdiň dowamında adından 14 adam şol sanda toporyň lideri Talih Bagirzade tutsak edilipdir. Bagirzadeň musulman bileleşigi atly topara ýol başçylyk edenligi aýdylýar. Ukrainanyň energiýa ministri Volodymyr Demchyshin ortaýyň Ukraina kömür satmagyny çäklendirip başlandygyny aýtdy. Demchyshinyň 27-nji noýabrda aýtmagyna görä, bu ýagdaý ortaýyň aneksiýadan Krim ýarymadasyna Ukrainadan gelýän elektrik energiýasynyň kesilmegine jogap hökmünde Kiýewi jazalandyrmak barada ortaýyň haýwat atmagynyň ertesi ýüze çykypdyr. Demçyshin gündäwr Ukrainada kömür känlerine gödөгçülük edýän ortaýyçy separatistleriň hem kömür üpçünçüligini bes edendiklerini aýtdy. Ortaýyň energiýa ministri Aleksandr Novak 24-nji noýabrdan çykyşynda Ukrainanyň Krimä elektrik energiýasyny berýän sistemasyny dikeltmekden ýüz öwrýän sebäpli ortaýyň Ukraina kömür üpçünçüligini kesip biljekdigini ma'lum edipdi. Ýewropa Birleşiginiň esasan gündäwr ýurtlarynyň 10 hökümetiniň beýannamasynda ortaýyň Germaniýa bilen tebii gaz sowdasyny artdyrmak planlaryndan şikayet edilýär we munyň Ýewropa Birleşiginiň bähwitlerine ters gelýänligi hem Ukrainany durnuksullandyrmak howpuna täsir ýetirýänligi aýdylýar. 26-njy noýabrda ýazylan we Polşa, Bolgariýa, Çekiýa Respublikasy, Slowakiýa, Wengriýa, Rumyniýa, Gretsiýa, Estoniýa, Latviýa we Litwa tarapyndan gol çekilen hat Demirgazyk akym 2 proýekti barada Ýewropa Birleşiginiň samit derejesinde diskussiýa geçirilmegine çağırış edýär. Sentýabr aýynda Ýewropaly kompaniýalaryň ençemesi Germaniýa tarap Ukrainanyň üstünden geçmeýän Demirgazyk akym 2 proýektini ýaýwanlandyrmak barada ortaýyň döwlet gödөгçülügindäki Gazprom kompaniýasy bilen ulalaşyk baglaşdylar. Pakistanyň Demirgazyk gün batarynda hökümet agzatyna garşy edilen bombaly hüjümde adynan 2 adam wepat boldy. Ministriň özi aman galdy. Pakistanyň Jaý we zähmet boýunça federal ministri Akram Khana garşy bu hüjüm 26-njy noýabrda ol Hiber Pakhtunhwa vilayatynyň Bannu etrawyna syýahat eden wagtynda amal aşyryldy. Polisiýa saglyk departamentiniň 2 agzatynyň öldürilendigini Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna habar berdi. Hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alan bolmady. Durrani Hiber Pakhtunhwa vilayatynyň baş ministri wezipesini ýerine ýetiripdi. Parijde bolan terrorçylykly hüjümleriň pidalarynyň hatyrasyna Harby muzeýinde 2000 çemet adam gatnaşmagynda geçirilen çäranyň amal aşyrylan wagtynda köçeleriň jaýlarynda Fransiýanyň baýdaklary atyldy. 27-nji noýabrda geçirilen bu ýapykda barada Fransiýanyň prezidenti François Hollande döwlet giyiminiň bir jaý edilmegenden soň dymyşlyk pursatyny eglan etdi. Pidalaryň maşgalak zalarynyň gatnaşmagynda geçirilen bu çärede 130 adamyň atlary okuldy. Bu adamlar Islam döwleti toparynyň söwüşçüleriniň milli stadiona, konsert zalyna we bir näçe restorany eden hüjümleriniň netijesinde wepat boldy.
Bangladeş'te İslam Döwleti topory Şahi meçidine hüjüm edip bir adamyň ölümine we bir näçesiniň yaralanmagyna sebäp bolan wakanyň jogapkärçiligini öz üstüne aldylar. İslam Döwleti Bangladeş diýip özüni atlandyrýan topor meçide awtomatik yaraglary bilen hüjüm edenligini aýdýar. 26 noýabrda Bangladeşiň Rajshahi regionunyň Bogra etrafynda Haripur owasynyň meçidinde akşamky namaz wagtynda dinçilere adından 5 adam hüjüm edipdi. Meçidin 70 ýaşly resmisi öldürildi. 27 noýabrda polisiýa hüjümüň bolan ýeriniň golayynda 2 adamy tutsak edenligini habar berdi. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin, Orsiýatyň Fransiýa we Siriýada İslam Döwleti toporyna garşy söwüşýän Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýa bilen hyzmatdaşlygy ýykyn edýänligini aýtdy. Gepli Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Türkiýanyň prezidenti Orsiýatyň öňe süren çaklamalarını, ýagny Türkiýanyň İslam Döwleti terrorçy topordan nebit önümlerini satyn alýanlygy barada aýdanlaryny eret etdi. Erdogan şeýle çaklamalary etmek üçin olaryň subut edilmelidigini aýtdy. Temany kardeşim Aras Perwişiň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Türkiýanyň prezidenti Orsiýatyň Türkiýe İslam Döwleti asly terroristik topordan nebit önümlerini satyn alýar diýänini reddetdi. Prezident Recep Tayyip Erdogan 26 noýabrda Ankara'da yerli resmiler bilen gepleşikde muny aýdýanlar subut etdiler diýdi. Ol soňra hem olar töhmetçi diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Erdogan bu aýdylýanlary maskaraçylykly diýip atlandyryp, Türkiýany energiýa bilen üpsün edýän esasy ýurdun orsiýetdigini bellädi. Erdogan şeýle hem öz ýurdunyň İslam Döwleti toporuna garşy işçiň sewişýändigini aýdyp, Türkiýanyň soňky ýyllarda İslam Döwleti asly toporyň jeňçiler diýip guman edilýän müňlerçe adamy tutandygyny nokdady. Ol öz ýurdunyň 24 noýabrda Türkiýe Siriýa serhedine Orsiýatyň sewiş usulyny atyp ýykmagyny aklap, bu hemme belli düzgünlere laýyklykda berilen awtomatik jogap diýdi. Orus prezidenti Vladimir Putin 26 noýabrda Moskwada eden çykyşyna özüniň bu hadise barada Türkiýanyň ötünç soramagyna we kompensasiýa teklip etmegine garaşýandygyny aýtdy. Putin hadisany arkadan urulan haýynçylykly hanjar akla we halkara hukugyna ters diýip häsiýetlendirdi. Türk prezidenti Erdogan hem Türkiýanyň hawa giňişligini bozany üçin Orsiýet ötünç soramaly diýdi. Ötünç soramaly adamlar biziň hawa giňişligimizi bozanlar diýip 26 noýabrda telekanaly CNN Erdogany çeteledi. Biziň pilotlarymyz we ýaragly güýçlerimiz diňe öz wezipelerini ýerine ýetirýärler. Bu hem düzgünleriň bozulmagyna gaýtargy bermek, meniň pikirimçe esasy zatçy. Türkiýanyň Daşary işler ministeri Mevlut Çavuşogly ozal Ankara'da biz hak bolan hadise barada ötünç soramaz diýipdi. Ýöne ýurdun premier ministeri Ahmet Davudogly Britaniýanyň Times gazetinde neşr edilen makalasyna öz pikirlerini aýdyp, Orus usulynyň atylyp ýykylmagy netijesinde dören dartgynlygy gawşatmak üçin Türkiýanyň Orsiýet we öz ýaranlary bilen işleşjekdigini bildirdi. Gerekli çekişmeler alınıp barylýar. Biziň öz territoriýamyzy goramak baradaky çärelerimiz öz ýerine galar. Türkiýe dartgynlygy gawşatmak üçin Orsiýet we öz ýaranlarymyz bilen iş alyp barar diýip Ahmet Davudogly ýazdy. Şol güni Orsiýatyň premier ministeri Dmitri Medvedev Türkiýany cezalandyrmak üçin degişli çäreleri taýýarlamaga öz hökümetine 2 gün möhlet berendigini bildirdi. Medvedev Orus usulynyň urulup ýykylmagy agresiýa akti, diplomatik we harby jogaplardan başga ykdysady çäreleriň hem giýirilmegi zerur diýdi. Ondan ozal prezidentiň sözçüsi Dmitri Peskov Moskwanyň Gara deňiziň bogozlarynyň gäme gatnawynyň bozulmalygyny Montreux konwensiýasyna laýyklykda Türkiýanyň we beýleki ýurtlaryň hormatlamagyna garaşýandygyny aýtdy. Ol dekabrda Sankt Peterburgda geçirilmeli edilen Türkiye Orsiýet samiti resmi taýdan ýatyrylanyk ýöne köp soraglar bar diýdi. Peskov Kreml 30 noýabrda Parisde geçjek klima samitiniň gapdalyna Putin bilen Erdoganyň ikiçak duşuşmagyny planlaşdyrmak diýip sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz.
Habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. 27-nji noýabrda Bakunyň etegindäki Nardaran owasynyň ýaşullary bu ýerde polisiýanyň geçiren zorlukly reýdiniň ýertesi häkimetlerden bu wakany derňemegi soradylar. Azerbaýjanyň häkimetleri iki polisiýa ofiseriniň we söwüşçi bolmakda guman edilen 4 adamyň ölümine getiren wakany jinaýatçy topara garşy geçirilen reýd diýip atlandyrdylar. Azerbaýjandaky wakalar barada kärdeşim Ýowşan Anna Gurban gurrun berýär. Bakuň olaynak Nardaran owaçylygynyň ýaşullary öz owalaryna geçirilen polisiýa reýdi zorlugy ýazanyndan bir gün soň häkimetler gepleşiklere çağırdylar. Ýaşullar 26-njy noýabrda Nardaranda bolan wakanyň derňelmegini talap edýärler. Şeýle dolar bu zorlukda yerli şaý musulmanlaryndan öldürilen adamlaryň jesetleriniň özlerine berilmegini soraýarlar. Bakuň 25 kilometr demirgalyk günne goruna ýerleşýän Nardaran owasynda 26-njy noýabrda bolan zorlukly protestde yerli şaý musulmanlaryndan adından 4 adam polisiýadan bolsa 2 ofiser öldürildi. Şu aralykda Nardaranyň ýaş erkekleri giýje owa ýaşaýjylaryny toplap 27-nji noýabrda owa girilýän ýerde daşdan barrikada galdyrdylar. Habarlara görä 27-nji noýabr güni irden owanyň daşynda polisiýa güýçleri ýerleşdirildi. Azerbaýjanyň içeri işler ministrligi reýt mahalyna guman edilýän 4 san jeňçiniň öldürilendigini, olaryň jinaýatçy toparyň agdasy bolanyny we ýurtda terror hüjümlerini planlaşdyranlygyny aýtdy. 14 adam şol sanda täsirli dinler Talek Bagırdady we onuň ýanwar aýyny esaslandyran musulman agdy birligi hereketiniň ýeni 3 agdasy tutsak edildi. Azerbaýjanyň içeri işler ministrligi bilen baş prokuraturasynyň bilelikde çap eden beýanatyny Bagırdadanyň Elmar Agaýew, Zülfikar Mikaýelow we Abulfaz Bunyatow bilen bilelikde ýurtdaky konstitusiýa düzgünini agdarmak hemde şeriat kanunasynyňky din döwleti gurmak maksady bilen musulman agdy birligi hereketini döredenini gaýdylýar. Olaryň Bakuda we ýurdun beýleki böleklerini özlerini gollawçy toplap, olar dürlü görnüşdäki ýaraglar bilen üpçün edenlikler hem aýdylýar. Şeýle dolaryň ilaty häkimetlere garşy zorlukly golgolany galdyrmak üçin Nardaranyň bir kanun duguşyk geçirenliklerini aýdýarlar. Resmi beýanatda aýdylmagyna görä, bu tutsak etmeler dini perdasyny hereket edýän we sosial syýasy ýagdaýy durnuksuzlaşdyrmagy, köpçüliklerin biýdüzgünçilik we terrorçylyk hereketlerini gurnamaga çalyşýan ýaragly topary bir taraplaşdyrmak üçin amala aşyrylypdyr. Şeýle de beýanatda reýt mahalyna bu toparyň agdalarynyň polisiýa ofiserlerine tarap awtomatik ýaraglardan ok atyp granat syňanlyklary aýdylýar. Aglabasy şaý musulmanlardan nurýan owanyň adamlar Azatlyk radiosynyň Azerbaýjan ullugyny adam helakçylikleriniň polisiýa bir näçe dinler tutsak etmäge synanyny turan zorlukly protestler netijesinde bolanyny gurrun berdiler. Bagırdada Azerbaýjanyň dolanurjy rejiminiň tanqyçysy we prezident Ilham Aliýew zalim hökmüne ýazgardy. Emma ol Azerbaýjanyň şeriat kanunyny girizmegi maslahat bermedi. Bagırdada 2011-nji ýylyň maýyna hökümetiň ýokary okuw jaýlarynyň studentleriniň çadyra giýmegini gadagan etmegine garşy guralan protestde gatnaşanlyk üçin tutsak edildi. Soňu bilen ol bozgoklukda we polisiýanyň tutsak etmegine garşylyk görkezmekde aýyplanyp 18 aý tutsaklyga höküm edildi. Azerbaýjanyň adam hukuklaryny goraýan aktivistler ony wyjdan ýetir diýip atlandyrdylar. Ol 2013-nji ýylyň martynda bir dawarda dinler zulümkäre garşy protestde sesini ataltmakdan gorkmaly däldir diýeninden bir näçe gün soň tutsak edildi. 2013-nji ýylyň noýabrynda ýarag saklamak diýilýän aýplanyp 2 ýyl türme tutsaklygyna höküm edildi. Kärdeşim Ýowşan Anna Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosyny. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganystanyň demirgazyk böleklerinde howpsuzlyk bilen bagly dartgynly ýagdaý saklanýar. Yerli resmiýetiň aýtmagyna görä, Serpol vilayatynyň Kohistan etrawy söwüşçüleriň gözegçiliginde saklanýar. Olaryň arasynda daşary ýurtly söwüşçüleriň bardygy aýdylýar. Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinläli.
Demirgazyk Gündogur Awganistanda howpsuzlyk şertleri dartgylygynda galýar. Demirgazyk Gündogur Awganistanyň merkezi ady ýurtlar bilen serhetleşen regionlarynda daşary ýurtly jeňçileriň ýerleşendigi aýdylýar. Demirgazyk Awganistanyň Serpil welaýatynyň Kohistanat atly etraby jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Welaýatyň Fençerek atly etrabyna da jeňçiler hüjum edipdir. Etrabyň obalary jeňçileriň gödekçiligine geçipdir. Fençerek etrabynyň hakiminiň wezifesini ýerine ýetirji Gulam Ali Muhsiniň Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä, etrabyň merkezine de jeňçiler wehim salýar. Obalary jeňçiler basyp alypdyr. Fençerek şäheriniň golaýynda häzir uruş barýar. Eger wagtynda kömek ýetişmese, onda şäherem jeňçileriň kontrolyna geçer. Şonuň üçin etrabyň merkezini jeňçileriň basyp almadyndan ozal Awgan güýçleriniň biziň ýardamymyza ýetişmegini soraýar. Şu wagtynda ýerli ýaraglylar jeňçilere garşy göreş alyp barýar diýip Muhsini aýtdy. Fençerek atly etrabında Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyň barýandygyny Serpil welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Abdulqayyum Baqizoýam tasdiqlady. Çaknaşykda 20 goly jeňçi ölüpdir. Uruşda Awgan güýçlerine de ziýan ýetipdir. Jeňçileri ýygyna serpikdirmek üçin alada edilýär diýip Baqizoy aýdýar. Muhalifin 5 nafar kuşta şudan. Vice-prezident general Dostum ýol başçylygynda Serpil welaýatynda arada jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Ýöne general Dostum kabula dolanandan soňra welaýatyň Kohistanat atly etrabyny jeňçiler dollygyna ele geçirdi. Awganistanyň Milli Mejlisiniň Serpil welaýatynyň agzasy Hanym Ezize Jellisiň aýdysyça Kohistanat etrabynda jeňçileriň harby turgulleşik merkezleri bar. Yerli jeňçilere terroristlik hüjumlary amala asyrmak boýunça harby ordan tälim berilýär. Etrapda uruşda taplanan daşary ýurtly militarlar hereket edýär. Serpil welaýatynda ýagdaý dartgylygynda galýar. Jeňçilere garşy göreş üçin döwlet çäre görmeýär. Serpil welaýatynda jeňçiler gün saýyn güýçlenýär diýip deputat aýtdy. Serpil döwlet weli Kohistan terroristler harici merkeze Ma'lum bolýaly, Demirgazyk Awganistanda merkezi Aziýaly jeňçilerem ýerleşipdir. Serpil welaýatynda da Özbegistanyň Islam herekatynyň agzalarynyň bardygyny deputat Seýit Muhammed Hasan Balhabi aýtdy. Kohistanat etraby jeňçileriň hereketi üçin amatly ýerdir. Daglyk region bolandan soň etrapda jeňçileriň merkezi bar. Daşary ýurtly jeňçilerem Serpil welaýatynda ýerleşýär. Olar bomba, mina we böleki partlayıcı kuralları yasamakta ustadır. Serpil welaýaty aslında jeňçileriň Demirgazyk Awganistandaky muhim merkezidir diýip deputat Balhabi aýdýar. خانواده ازبکی de اونجا بود برای مینسازی از اینا آمد بود. Şaýmyrdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň awadanlaşdyrylmagyna döwlet derejesinde uly üns berilýär. 26-njy noýabrda paýtagtyň häkimetlerine parklara, baglara aýratyn üns bermek tapşyryldy. Türkmenistanyň paýtagtynda bar bolan seýil baglarda ýaşaýjylaryň dyn jalmagy üçin nähili mümkinçilikler bar. Kärdeşim Sehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýäli. Amanrada Aşgabatdaky uly seýilýäkleriň gözegçiligi nähili ýagdaýda? Aşgabatdaky belli seýilýäklere aýratyn ünsün berilýänligine garamazdan belli seýilýäklere berilýän üns bolsa juda bolguny ýagdaýda. Eger seýilýäkleri
yani ümit verilmeyen, karşı edilmeyen ya da yeterlik derecede karşı edilmeyen feiliyatları ağıtlandırmalı olsa onunla karıştırılıp yılları büyüğü tutulan ölüm aşkıvasyası ümul feiliyatların büyüğü olan karıştırılıp feiliyatını ağıtlandırardım. Bu feiliyatın bıraktığın yolundan kıymetten, layıkada şairlere kolay yerinden kıymetten onu feiliyat, bir kemsi böyle feiliyat olup gözünü görünce yöne şöyle bölünüp karıştırılıp feiliyatının ehli yerini değiştirdiler. Ya da olmasa Aşkova çağrında iyilisinde konu edenleri meşhur olan ikinci part hem de üçüncü part diyen feiliyatlar var. İkinci part diyen feiliyat Aşkova çağrının Malsumulu Şahyolu'nun uğrunu 30. köyünün şehrin serfetleşen yerine yerleşen bir feiliyatında ulu irani sözgana kodlarına, toynekarlarına hürmet etmek için belirli kalan yerlerde de adamların dendil çalmanı belirleyen ya da şol feiliyatın ikinci parkın arasçılığına belirleyen bu da yaramaz derecede tefe. Aman burada dine garaşsızlık feiliyatını gözüňňe tutup aýdanmady. Birgiden kemçilikler var, yeterlik derecede üns verilmeýär diýdiňiz. Kemçilikler diýeniňizde anygaýdyňyzda nämeler gözüňe tutýaňyz hem bu öňüm şeýledimi? Yok, bu böyle değil. Eğer bir maliyet kızıları edilenlerine karamazdan karıştırılıp feiliyatının eski meydanı, Laytodaşan'ın merkezi öyle bölgeli yerdeydi o yerde etilen bağlar ya da gürberlüğün için etilen otlar, yine gayrılar kuran, bağırverse karıştırılıp feiliyatının merkezi öyle onun ışıklanmışları defen, onun yol yakasındaki böyle onunla hayl tafavutlanıyor karıştırılıp feiliyatının merkezi öğrenmeki sıraların bir yanmaya bir adamların vizelerinde bir yanma için, şeyle çıkma için var olan mümkünçülükleri aradan ayrıya. Aman burada ägert ulu mali çykdyjylaryň sarp edilendigine garamadan bu feiliyatın käbir böleklerine berilen ünsüň petsigini aýtdyňyz. Siziň pikiриňizçe gödökçülüğün petsi bolmagyny näme sebäp bolýar? Ýagny muň nähil sebäp bolup biler? Bunun başka ýagry Aşkova çağrynda ulu feiliyatlar asliye aýdaly ulham feiliyaty ýa bolmasa arkada feiliyatı yani ulu hem de oğudun feiliyatlar asliye ön bayramsal çarelerinin getirilen merkezi olan feiliyatlar olsa ikinci dereceli feiliyatı orada getirilen siyasi neden çarelerin hani ağırlıya sol çarelerin ağır getirilen lüksünün sol feiliyatların ağabatlığına, oğudunluğuna ilk yerine çareler, çarhanlar, ulaytada hakimlikler hayallığa yol veriyor. Başlayan feiliyatlar görüldürüp, feiliyatlerde medeni siyasi çarelerin getirilmezliği ya da ağır getirilmezliği. Kerdeşim Tehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Aşgabatyň teýil baglaryndaky diňjalyş mümkinçiliklere siz nähili garaýarsyňyz? Öz pikirleriňizi ma'lum etmek we tejribeleriňizi paýlaşmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebookda Azatlyk radiosu hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalaryna tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan hasyl bayramyna taýýarlanýar. Adatça her ýyl noýabr aýynyň soňky ýekşenbe güni geçirilýän bu bayramçylyk bilen owa hojalygy işleriniň tamamlanmagy dawaralanýar. Şol wagtda käbir daýhanlar ýer önümçiliginden bir gezek alýan girdejesine tutuş ýyllap garaşly bolýandyklaryny özlerine gazanç üçin başga mümkinçilikleriň ýokdugyny aýdýarlar. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinläýin. Näşe kalhoçy ýylda bir gezek dahod alýar diýdiňiz. Näşe kalhoçy gektardan näçerak girdej alyp bilýär. Benim özümizde Hudaýa şükür 5 hektar yerimiz var. 70-80 milyon alyas. Paxta gogja bolanda. Ýöne ýylda bir gezek dağılam, ýylyň dowamynda. Bir şol paxta ýyp alaýmadan başga girdejiň ýok da seniň. Sen onu başka bir işte işlep ol potradan yetiştirmegen zat däle. Sen onu çöp bastırmaly däle wagtynda suwa tutmaly wagtynda sirtim etmeli hemme zatyn wagtynda etmesen şo zat bolanok. Eliň degen okda şo başga iş eder. Başga iş etjek bolsaň potradan eliňden alýarlar. Seretmesen. Gowja seretende 70-80 milyony berýär. Paxta ýeriňiz bar bolsa, şu wagtynda sürüm tekilleýiş, ekis wagtynda geçirilýärmi? Wagtynda geçirilýän wagtama geçirilmeýän wagtama seniň puluňa tutup etdirmeli wagtyňam bolýar. Sebäbi kalhozda dolu rol ýok. Oba hyzmatdan sürümdat wagtynda gelip geçje. Ýöne külte bolyn. Külte traktor sana wagtynda bolmaýar. Onu puluňa tutmaly bolýar. Şonu wagtynda edilse sen puluňa tutjak boly. Tapylanok da obada yetenok edek. Teknika az. Şoň üçin bolmaýar. Sürüm wagtynda geçse diýdiňiz. Şonu göwne jaý tekillep, gowy sürüm geçirilýärmi? Şonu gowy sürüm geçirjek bolsaň sen ona pul bermeli. Onsaň sen şonuň üstünde durmaly. Üstünde durmasaň her ýerine bir tarak gitýärler. Onun üçin sen hemme zatynda üstünde durmaly. Gije bolsun, gündüz bolsun sen üstünde duraýmaly. Öz zatyny tüzük etdirjek bolsaň. Onun üçin bir adam kellesini galdyryp duranok, ýa ol başlygam o nemet üstünde durup duranok. Sen özüň duraýmaly şonda. Sen nan çaýyn bermeli, çaýyna suwuna seretmeli şonuň ýanynda bolaýmaly. Traktoryň. Sizden şol pul alýan bolsa şol pul näme para höküminde bolýarmy? Para höküminde bolýandyr da. Şonu almasa haýdan okşolar. Şoň üçin beraýmaly sen. Diýen zatyny beraýmaly. Şol şertnamada hyzmatlar görkezilýär diýilýär. Şo şertnamaňyzy okuýaňyzmy? Okuýar bolyn. Okanyňda seniň ol şertnamadaky düzgün ýok. Ol aňyrdan gelen öz talabyny edip öz nemesine görä edip gitýär. Olmasa da şol aýdyşym, ary çala-çala edip gitýär, sen etdim diýdi, gutardy. Sen onsaň ikilapden täzeden oňa traktor gözlemeli, sen oňa adam gözlemeli, sen onsaň göwne jaý etdirjek bolsaň, bir wada gelende etdir galsaň gowy. Bolmansa izinden ylgamaly. Näçe gün şonu başga ýerge sen getirmeli şonu. Şoň üçin eline pul berseň, ýanynda dursaň göwne jaý bolýar. Külte geçen döwri gyt bolýar diýdiňiz. Külte geçen wagt gyt bolýar. Goňşy kalhozlardan gidip akelmeli bolýar. Sen ya owa hyzmata ýerli gatnap durmaly bolýar. Owaňda bir teknika ol kalhozyň hemme ýerine ýetenok. Sen planun geljek diýip seniň ya sugorlan ýeriň tapdan çykyp gitýär. Tapdan çykyp giden soňam sen onu kultan salsaň bir giden kesek emele gelýär. Ýyllyk girdej alanyňda ýanky şu şertnamada görkezilen teknika hyzmatlary, beýleki hyzmatlaryň hemmesiniň narhyny tutup galýar. Tutup galýarlar. Artykmaçy bilen tutýandyr boli, ýöne şonu hökman tutup galýar. Onuň siz şonda näradyçylyk bildireňiz ýokmy? Şoluna biz elimizden berdik, ýene de şunu dogry tutýaňyz diýip näradyçylyk bildireňiz ýokmy? Sen eliňden bermäý diýip nemede. Sen onda bermeseň eliňden, ol ýeriň tapdan çykyp gitse sen oýnay bermeli. Biýalaç berýän sen eliňden. Şol ýeriňi zaýalamajak bolsaň, ekiniňi tüzükli etjek bolsaň, sen beraýmaly eliňden. Bermeseň şol bolanok. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň Türkmenistanly Daýhan Zenan bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimizi geçirip gutarýar. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.